Hemmeňe salam, sizin bilen täze bir videoda görüşýär. Bugünkü videomuz comfort zone, ýagny zona komfort ýa-da rahatlyk meýdanymyz hakynda. Adyny seresen gowur zat demekdir, dogrymy? Ýani gowur zat däl. Köp hormat goýdum birisi diýär. Biz adamlar rahatlyk meýdanynyň içinde çüýreýän janalarız. Rahatlyk meýdanymyz diýip, hepden 7 günlük şol meýda şekilde ýaşamak, durmuşyny renklendirmemek, durmuşyny renklendirmek hakynda başga bir videomuzda şu taýdan seretip bilersiňiz. Ütküç bir zat bilen meşgullanmamak. Ertir turýan, ise okuwa gitýän ýa-da divanyna ýapyşyk galançan telewizor seretmek. Ýa-da kompýuter, telefon oýnamak. Gödüňe getirin, siz suwda we suwda arkalykdan ýatyp bilýär. Hiç kim çümeňde ok. Birki gulaňda gödüňe getirden gowy gelýär, dogrymy? Alada yok, gaýgy yok. Yani günüm geçti kurbanlık. Yani berde ulakan bir belany gözümden kaçıracağız. Bu bela yani su tolkunları ya da durmuş dedi nereye götürdü? Şu yer gitti ve sonunda baryan okudumuz nerede bilen mi? Sonunda baryan okudumuz aytjalara vaktigiň şu aklym bilen okuwatýardan barıp bilerdim ya da bak şu aklym bilen plança ýaşynda bolsadım ya da ýaş wagtym şu burada da öğrendim diýerler, dogrymy? Ine, sonunda baran okudumuz şu taýdadyr. Käbir ýagdaýlarda rahatlyk meýdany ene atalar tarapyndan döredilýär. Bir akvarium gödüňe getirin, ene atalar çağalaryndan salyalar içine ve hiç wagt onun daşyna çykmagyna ruhsat beren oklar. Ähli zady çağalar üçin ene atalaryň özleri etdiler. Bunu etmekle ene atalar çağalarına erbetlik mi etdiler? Yok. Aslında olaryň maksadı çağlaryny goramak, daş döwründäki erbetliklerden. Hiç kim olaryň göwüne değmeden, hiç kim bularyň janyny ýakaýmasyn diýip etdiler. Ýöne bunu etmekle käbir zatlara sebäp bolýarlar. Bu sebäplerden size misal getirsen, iň adından dostumuz bir ýitämesin diýip garşyndaky adama sevgisini beýan etdiler. Ýa-da menden gaty göremesin diýip öz dostumuza ýalňyşyň ýüzüne aýtyp bileňiz. Ýa-da bir zat etmek islersiňiz ýöne, eger birden etip bilmäsem, ilgün maňa näme der diýip öz etmek isleýän zatlaryňyzdan ýüz öwreýäňiz. Ene bular rahatlyk meýdanynyň getirýän erbetlikleri. Iň gowuran kitaplarymyň biri bolan Money Fu kitabynyň ýazary Xitayly Dan Lok diýär. Üstünlüğün iň ulakan düşmanı rahatlyk meýdanydyr. Men pikrimçe bu sözlerde gaty ulakan bir many bardyr. Sebäbi ähli adamlar janlarynyň sag bolmasyny islerler, dogrymy? Ähli kişi daýa bolmasyny isler. Ýöne ähli adamlar munyň üçin sport bilen zanamat etmeden bilýärler. Ýöne eden oklar. Ähli adamlaryň özlerine göre bir arzulary bar, dogrymy? Ýöne bu ähli adamlar da arzularyna ýetmek üçin maglaýyndan deri dökmeliligini bilýärler. Ýöne eden oklar, sebäbi bu olaryň janyna ýakan ok. Ähli ýaşlar gowur üniversitete girip, gowur üniversitetden diplom almak islerler. Ýöne munyň üçin de üniversitete girmek üçin gece gündüz okumalygyny bilýärler. Ýöne eden oklar. Sebäbi bu olaryň janlaryna ýakan ok. Olaryň janyna ýakkan zat akşamlarına diskotekalara, barlara, yani partilara, oğlan kız 3 milyonlara gitmek yapka, doğru mu? Stop for a second. Hey, what are we doing? What are we doing? Homework issue. What kind of homework assignment? Videoda görüşüm ideal. Köp adamlar arzularını baren yolda kınçılıklar bilen gavatlaşmamak için şu günün yeňil ýolunu, ýagny rahatlyk meýdany saýlap seçýärler. Bu videoda dostumyzyň da arzuwy veterinar bolmak. Ýöne veterinarlyga baran ýolda kynçylyklar bilen gabatlaşmamak islemeýänligi üçin yeňil ýol saýlap seçýär. Ýagny bir kommersiýada prodawc bolup işler we mundan aýlan aýlygy günlük keyfine şu wagt güllýala ýetdi. Ýöne bir gün geljek, dostumyz öýlenjek, bir näçe çağlahy boljak we ejete garajak. Soňunda bu ucupsyza aýly bilen ulakan bir maşgalany eklemeni mejbur galjak. Size toran bu aýlan ucupsyza aýly bilen bir maşgalany eklep bolurmy? Bolmaz. Demek bu dostumyza durmuşyň erbet günleri garaşýar. Ýagny ýetersizlik baý ýerinde dawa, jenjel we kefeller, bagtsyzlyk, umytsuzlyk garaşýar. Türkmenlerde bir nakıl var.
Yaz tepede kaynamadın, kış kadanın kaynamadın. Ya da has yönöke yollarını düşündürecek bolak, şu vakat yengil yol sayılan adamı durmuşun bela beteri hökman suratda karışşanlar. Eklimizde tanış bolsa göre, şungalı bir adamlar var. Diyalar yani köpçülükte. O men yaş vaktim şun plan da ediptim. Yani plan yere gidiptik. Eylettik, beylettik deyip övünýärler, doğrumu? Men geçmişin yatlamak elbette ama. Yani geçmişin yatlamak goğda. Yöne bugünün bağlılığını geçmişine bağlamak elbet. Yaşın isle 10 bolsun, isle 70 bolsun. Her yaşın özüne göre maniyeti ve özüne göre lezzeti vardır. Daşarı çıkın, täze çekerlere gidin, täze adamlar bilen tanışın, täze kurslara yazılın, täze bir hobiler geliştirin yani özüňizde. Yani durmuşuňyzy renklendirin, durmuşuňyzy bir maniýalandyryn. Maksadyňyzy baran ýolda kynçylyklar bilen garşylaşmakdan, kişisel tutsakhanagdan çykmakdan gorkma. Durmuşuňda peýdaly bir rahatçylyklar getirin. Size bir haýyşdym bar. Her gün akşam ýatmadyňyzdan öň özüňize şu 2 tane soraw bermeňiz size çyn ýüregimden haýyş etdim dostlar. Her gün ýatmagyňdan öň özüňize diýin. Şu günüm feydalı ve maneli bir şekilde geçti mi ya da biderek mi geçti ve erterimin bugünümden has gowy şekilde geçmesi için näme etipdiler? Bu iki soruga haýyş özüňize soraň ve muňa da öz wyjdaňyňyz bilen jogap berin. Size maksadyň baran ýolda size kömek edip biljek peýdaly rahatçylyklary misallar getirelim. Yani ermetlikler bilen gowlukları garşylaşdyralım. Günümi telewizorda seyredip boşuna mı geçirmek size has peýdaly ýoksa peýdaly kitaplar okumak mı size has peýdaly? Ya da YouTube'da videoları seyredip wagtyňyzy boşuna mı geçirmek size has peýdaly ya da bir zatlar öwretdi yani peýdaly bir kanallary seyretmek size has peýdaly. Ya da ertir saat 9'a 10'a çenli portap yatmak mı size has peýdaly ya da erlen turup sport bilen zanymatsiýa etmek mi size has peýdaly? Yaş wagtym babam fakir diýdi. Oglum, ertir erlen turmagy özüňe endik edin diýdi. Sebäbi adamyň rızky erden paýlanýar diýdi. Bu sebäpden ertir erlen turmak gaty peýdalydyr dostlar. Yani kitap okumak barda şu taýda size aýdyp geçeýin. İngilislerde bir söz var. Today's readers, tomorrow's leaders. Yani bunun türkmençe karşılığı bugünün kitap okuyucuları, erterin dünyanı kontrol edicileri. Bu sebäpden haýyş hökman suratda kitap okan. Yani size bir kil içkısınç gelip biler yani kitap okumak bize gelecekte gaty ulakan bir peýda getirecektir. Hem de köp adamlar uzak wagtdan ýatmany gowy görerler, dogrymy? Size bir da aýdym, köp ýatmak gaty ziýanydyr. Bu sebäpden az etmäge özüňizi endigidin. Az okumak barada da videonun nesip bolsa geljek. Bu video gönlüňize yaran bolsa diýmek dostlar. Şu videonu hökman suratda öz ýakynlaryňyz bilen paýlaşyň we bu videonu paýlaşmakla siz ýakynlaryňyzyň rahatlyk meýdanyna çykmasyna we peýdaly bir dogry bir ýola girmesine sebäp bolup bilersiňiz. Ve video baradaky pikirleriňizde de haýyş kommentarda ýazmagyňyzy unutmaň. Ve bir sonraki videonda kaçırmalyk üçin kanalymyza agza bolun.